Bir dua meselesi. Resulullah canın gurrundan 3-4 tanen yattaş ettim. Şu 3-4 tanen bellesek bizim kan soruglamada cevap. Men dua etyen kabul olmaya. Näme diýip bizim şeyle bolýa? Näçe ýyl aglap dua etdim. Eger men duamdan eseri ýok, şu gurrunlar. Peygamberimiz dua etti, duasy kabul bolup Hudaý Taala feriştani berdi. Hey teselli hatyr gowulluk etip beripdi. Awwalana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýa: Hudaý Taala rahimun, kerimun, hayyun. Hudaý Taala mehriban, utanjaň, rahimli. En yerfa ileyhi yedeyhi thumme la yad'a fihima hayra. Bendesi ikilin götürüp Hudaya hudawanda maňa falan zady bir, falan zady sowmen başymdan, falan işim oňsun ya her näme dua bolsun. İkilin götürüp can Hudaý diýip duqa, Hudaý aýdypdyr men utanýan diýipdir. Bennemiş ikilin götürüp menden şeýtdirip dilawatiqa, ikilin boş bermäge men utanýan diýipdir Hudaý Taala. Resulullah aýdym dedi. Oham şeýtdirip Hudaý Taala aýdanna ferişteler aýtjak: İlahana leyse lizalika ehlun bi ehlin. Hudaýa biz senin dua etip duran benden utanor ýaly adam däl kibi. Bir günahkar adam diýip ferişteler aýtjak diýe. Ola kon kepa. Hudaý Taala aýdywati benden menden dilawatiqa men utanýan diýip. Ohum ferişteler aýtjak: Hudaýa bir utanor ýaly adam däl ki. Bir günahkar adam. Hudaýyň buyrug bilen işi ýok, Resulullah'ın sünneti bilen işi ýok. Emma şima hal çyny bilen ýalwarywati, ikilin götür. Hudaý Taala näme diýjek? Feriştelem, men geçýän Hudaýdyr. Şaýat boluň şoň günälerini geçtim diýip aýtjak. Hazreti Sa'diň aýdýany şe: Gulagyň ger, gözüň aç. Kerem binu lütfü perverdegar, günah bende kerde ast. U şärmsar, subhanallah. Ey musulman, Hudaýyň lütfüni gör. Günäni bende edipdir. Hudaý men utanýan diýeti. Biz utanmalla ýoksa Kerem binu lütfü perverdegar, binnidik be binnidik da. Kerem binu lütfü perverdegar, Hudaýyň lütfüni gör. Günah bende kerde ast. U şärmsar. Günäni bende edipdir. Hudaý men utanýan diýeti. Nägat bir haya benne bolýar. Hudaý men utanýan diýipdir bir. İkilenjisi şerti var. Dua ýanqyn içine girjek bolsak, haýsy? Hoşlukda Hudaýy ýatdan çykarmasaňyz, kynçylykda da Hudaý sizi ýatdan çykarmaz diýipdir. Gülüp duqan her ýerde, toýuňda, jengelle, oturşykda, derýada, öz dostlaryň arasynda Hudaý ýada salsaň, Hudaý Taalaň haram edenine barmasaň, Hudaý Taala aýdypdyr, hoşlukda da men seni saklaryn diýipdir. Üçlenji, Peygamberimiz aýdypdyr: "İ'lemû", bilin diýipdir. Dua edip duqaňyz, hawasyňyz pert bolsa Hudaý kabul etýän nädir diýipdir. Dua edýän Hudaýa falan ya Arabiyya Türkmençe pikiriňde başga ýerde bolsa, o duadan dua bolmaz. Janu dil bilen bismillah edip Resulullah jana salavat edip ey bar Hudaýa diýsen, o dua 100% kabul. Hükmen yani Hudaýyň dergasyna barmaly, ýene bir adam boş gaýtmaly. Boljak zat där ahim. Inne ahirki sorag näme biz bir towar dualarymyz kabul bolana? Bismillah. Oňa Peygamberimiz aýdypdyr, bir de ahirki riwayet oňdan geçeýin. Ma min rajulin yad'u bi du'ain illa istujiba lah. Peygamberimiz aýdypdyr, her kim dua etse, hükmen duasy kabul edipdir. Ya dünýäsinde şu dua berilýär. Ogul gerek, gyýdy gerek, dünýäm bolsun, bazarym bolsun, tükanym bolsun, imtihanatym näme bolsun, näme bolsun, bir towar dualar ba. Bir, ya şu dünýäsinde berilýär. 2, we imma ayyudakhara fil ahireh. Ya şonu kıyamatyna goýýar Hudaý Taala. Inhe, hol sen aglap dua etipdiň, dünýede kabul etmäpdim, men Hudaý boş berýän nädir? Ine bir de ahiretde şoň sogaby diýjek. Şonne bende aýtjak: Hudaýa dua kabul bolmanyny şeýle derece berýän bolsaň, men hiç duamy kabul etmerdiň daha onu diýip aýtjak.
Eciz bolýas. İki boldy. Üçüncüsi, dua etse, bir dünýede duasy kabul bolmasa, ahiratda da verilmese üçüncü ýoly şol etýän duasy bilen Hudaý Taala başga afetleri men sowýan, ýa-da şoň günahlerini ýuwýan nipdir. Haçan iki zat bolmasa, biri ma lam yed'u bi ismin aw qati'ati rahmin. Şoň etýän duasy günah bilen bolmaly. Haram zatı dua etmeli. Kulağımız gereğiliğin, düşüneyliyim gururuna. Haram zatı dua etmeliler. Ya falan doğanın men kepleşmeyin. Falani neyem olsun ip doğanların aşından çüreyim. Ağrı kesilmeden çüreyim dua etse, men onun dünyasında da kabul etmerin, ahiretinde çüreyim de kabul etmerin, onun menen günahsında yumarın iptir Hudaý Taala. Ya da yeni bir zat etse, dünyası da yok, ahireti de yok duasından. O da neyme? Ev yestacil, yekul, da'avtu Rabbi femestecâbe li. Ravahu Tirmizi. Ya da, ay poy, men dua ettim, Hudaý men duanı kabul etmedi deyse, onun dünyasında da kabul etmerin, kıyamette de sogabı yok, hiç tatlı ondan çıkmaya ol adamın deyiptir. Bes dua etmeli, ey ahi, destez dua kerden medar, ba icabet ya reddi u yetçekar, ay diline dönün Mevlana'nın. Sen vazifen dua etmek, Hudaý halasa kabul eder, halasa etmer sana näme diptir. Ey ahi, destez dua kerden medar, sen zol yarvardadır diptir. Ba icabet ya reddi u yetçekar, Hudaý özü biler diptir, kabul eder etmez. Hulasa ya dünýäňde ya ahiretinde bize berjek diptir. Haçan berse şonda bersin, Allahu ekber diptir. İki zat bolmaly, günah bilen dua etmeliler. Bir de nämenkin bermedi diýsen, on dünyasında da kabul olmaya, ahiretinde de kabul olmaya diptir. O hem sahabelara aytdyr, ya Resulullah, onu biz zor dua ediverersa diptir. İzen nuksir, onu biz zor dua eder diptir. Ya dünyamız ya ahiretimiz olur diptir. Hudaý Taala zor diläverirsa diptir. Resulullah näme diptir? Siz diläverseniz Hudaý da bereverer diptir. Hudaý Taala bahillal diptir. Fallahu Taala ekser we atyab. Hudaý Taala dileşiňizden gowragyny berer, kärrägini berer diptir. Resulullah janyň sözüşi. Ine dua barada kamil gurrunşy bar. Emme feriştelen gurrungy. Bu barada da gurrungyň kamile diýilin inşallah.